Meselede men eger şu kitabymda we haýsy bir aýdan gürrüňimde ýalňyşan bolsam, şony gelip-de barahym ähli sünnet wal jemaat henefi mezhebiň mu'teber kitaplaryndan öwütürip-de getirip görkezilse, hä näme, şol bize göze sürme, şu gulak siziň eliňizde, otur diýseň biz oturarys, Tur diýseň biz turarys, näme diýseňem biz ederis. Beşerti ki, Henefi mezhebiň mu'teber kitaplaryny näme ediň? Bize delil edip şony getiriň musulman dogan. Jemaat-y teblig mutabygy mezhebi Henefi est. Hem jemaat tebligiň aleýhine ýazylan kitap eke bu-da şulaň üstünden ýazylgyly. Musulman dogan we-de, ştada siz musulman ulama doganlam we siz umumy musulman türkmenistana doganlam biziň gözümiziň açylamaly wagty bolgyly we-de şular eke şu günki kitap ýazyp durlar aleýhi jemaat teblig. Biz jemaat teblig hanefi mezhebe paýbent. Usulynda-da, furu'ynda-da, akydasynda-da. Şular eke şu gün kun şu kitaplary paýlap durlar, şular hanefi mezhepde belki jemaat tebliga set-de set şular duşman. Ozam bäzem musulman doganlar fikir etýär, ki çonki mantygy kelalada merkezi kelala bar jemaat tebligiňki. We şuňa meňzeş juzwler hem mantygy keladan şu gün kun biziň mantygymyzdan paýlanyp dur. Bäzem musulman doganlara şu forum düşüm gelip, tebahhum geligili, Keşi jemaat tebligynyň üstünden myka diýýär. Ýok musulman dogan beýle däl. Jemaat tebligy aňyrdan gelen adama gujak açyp duran jemaat. Bäzen bular hem ki eddaýy hanefi halys edip, eddaýy selefi edip, jemaat tebligy oňça bir gelile. Soran gördüler jemaat tebligyda bular biz hanefi diýip durlar. Ondan sonra biz mezhebe paýbent diýip durlar. We biz sopuçylygy biz kabul etýär diýip durlar. We biz akydamyz akydy maturidi diýip durlar. Şoň mebnasyna görä küllen şular çykyp gidip-de Şu günki gün hody mantygy Türkmensährada aleýhi jemaat teblig şuly kitap paýlap geldi. Ozam şu taýda musulman doguldym. We has siz ulama doguldym. Şuň hakynda biziň gözümiziň açylamaly wagty bolugly ki hene jemaat tebligde beýle bir gürrüň ýok. Ýene bir gürrüň bar. Jemaat teblig jemaat teblig da ýene bir ulakan bir jemaat içinde ýalňyşýan adamlar kän. Emma jamaat tebligiň bonýadynda Henefi musulman dogan şyň içinde walla bille tille men şyň içinde bir ýyl gidip geldim. Aňyrsyna baryp geldim şyň. Şyň içinde Henefi mezhebi musulman dogan hiç bir ters gürrüň ýok. Belkul ters gürrüň ýok musulman dogan. Bi umuman Kerim Merdahun rahmetullahi aleýhiň medresesinden zehinler gitýär. Ýok beýle däl musulman dogan. Kerim Merdahun tagsyr rahmetullahi aleýh özi Henefi mezhep we Henefi mezhebe paýbent adam we onuň medresesi-de Henefi mezhebe paýbent adam. Mantygy kelal diýemde ýaňda aýdyp geçdim. Jemaat tebliga bi hereketiň hiç bir kuçik dili musulman dogan mynasybaty ýok. Hem sen görüp durň şuň jemaat tebligiň aleýhine näme etdi ola? CD urup dur, kitap ýazyp durlar we şoň hakynda nagadar aleýhine tebligat etýärler. O bir kitaby ki oň hakynda elbetde inşallah muny soran men jüdägäne gürrüň bererin. Jemaat tebligiň hakynda. Ki sen musulman dogan eger jemaat tebliga dört aý gidip tora tebligden azaşan bolsaň, Elhamdülillah men şuň üçin bir ýyl gidip geldim. Alty aý men Pakistanda boldum, alty aý men Iranda bolduk, Sala gidemizde şuň içinde bir ýylyň içinde hiç bir muridi men görmedim Hanefi mezhebe ters bolsun. Ne şula akydada, ne şula Furuda hiç bir zady akyda tertdi. We hatda oň hakynda ýaňy otada ýaňky bir mezhebe bir mezhepde furuatda bolmaly däl diýen iradyň da hakynda şu günki jemaat tebligiň üstünde nägadar adamlar musulman bolýar. We şol musulman bolýan adamlara da beýle şeýle siz henefi boluň diýip durlanak. Her mantagada her mezhep bolsa şoňa görä musulman bolýar musulman dogan. Şafiliň ahli şafi bolýarlar, malikiniň ahli maliki bolýarlar, hembeliň ahli hembeli bolýarlar. Aslen bonýady jemaat tebligde fakat yslama garşy, imana garşy dawat bermek bar. Her kim öz mezhebine taby bolýar musulman dogan. Hatda hody şo tada biz jemaat tebligini içinde gezip ýörkäk, biz şo tada ymam Henefi, medrese-de Henefi, metjit-de Henefileňki, küllen jemaat tebligiň ulakalary Hindustanda-da, Pakistanda-da, nerekim Belüçistanda-da Henefi kim. Ýöne şo tada başga mezhepler gelip yzyna namaz okyp durlar musulman dogan. Onsoň maňa rahmet etjek bolýanym, muň hakynda, ki jemaat tebligiň hakynda inşallah taala men jüdägäne gürrüň bererin. Nagadar hyýanatlar ikesi şu jözbet edipdirsiňiz. Jemaat tebligiň aleýhine bula terjimäni dogry edenak, terjime la ilahe illallany dogry edenak, fala edenak, beýle şeýle edenak diýip baryň tamam bir tüý töhmetler ikesi urupdyrsyňyz. Allah taala size hidaýet etsin.